Daşoguz maşyn bazaryndan hemmä salam dostlar janyňyz sagmy bugünem aýyň 29-y bu gün nesip edenden maşyn bazarda maşynlary obzor etýäs we bahalatýas siziň aýdan maşynlaryňyz instagramda ýazýaňyza şoň yzyny dowam etýäs dostlar i kän soralýan maşynlary düşürýäs bu gün nesip bolsa i elden geldigiçe kän maşyn düşürjek bolaryn. Dowam edeliň. Toyota Dut Camry ýyly 2003 motory üçlük VVT motor bahasam 8500 dollar dostlar. Asujit edilen maşyn öz reňki asujit edilen. Görýäňiz ýagdaýyny maşynyň. Salonyna geçeliň dostlar. 8500 dollardyr. Lýuk bardyr görýäňizmi? Ine şu tarapy. Salonyny görkezeýin dostlar. Gapydan başlaly. Patolok ýagdaýyny görýäňiz ine. Sidenýalar. Ine. Mata sidenýalar. Torpedany görýäňiz. Probeg 201625 aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Arkadan hem görkezeýin. Arassalygyny ine. Ine. Söz yok. Mata sidenýä. Arassaja. Be. Diskalaryny ýagdaýyny görýäňiz ine. Arkadan görkezeýin. Ine. Dodge Camry. Legendarny maşynlaryň biri. Dodge Camry. Ine. E azajygam bolsa motoryny görkezeýin. Motory VVT motor, üçlük motor görýäňizmi? Arassa her ýerine seredip goýýarlar eken. Gaty gowy. Dut Camry. Dostlar gyzyklanýanlar Dut Camry soraýarlar dostlar aşakda nomerlerini goýup geçjek eýesiniň nomerini i 8500 dollar muň bahasy i bazardyr bul bazarda her kim öz nyrhyny aýtýar bahasyny aýtýar i sizem näme etýäňiz aşakdaky nomerlere jaň edip eýesinden pylan zada bolýamy pylan baha bolýamy diýip sorap bilýäňiz dostlar şuny aýdyp geçeýin kelläňizde diňe 8500 Galmasyn bu taýda 8500 diýip geç gitmäň. Jaň ediň. Janyňyz sag bolsun. Daiwo Tico ýyly 2001 motory 08-lik bahasam 1300 ýok 1200 bolsun size 1200 dollar dostlar serediň. Özbegistanyň Özbegistandaki aýyň Özbegistanyň Tico'sy dostlar. Görýäňizmi? Daiwo Tico motoryny görýäňizmi? 08-lik. Ine. Arassaja Tico'laryň biri eken, serediň. Muň ýaly Tico görmedim entäk men. Täzejesin. I salony görkezeýin size bir. Azajyk hem bolsa ine. Torpedalaryny görýäňizmi? Potolok ýagdaýyny. Ine. Sidenýalar görýäňizmi? Ine mehanika görýäňiz ine. Gaty gowy ýagdaýda. Aşaklary arassalygyny görýäňizmi? Muň ýaly tiko galdymy? Galmadymy? Birinji gezek görýän men şu wagt dogrusyny aýtsam täzejesini. Ine. Gaty gowy sostoýaniýada. Ine. 1200 dollar. Tiko gyzyklanýarlar dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. 1200 dostlar, 1200 dollar. 1300 diýdi, ýöne meň üçin 100 dollar gaýtdy, ýene 1200 diýip goýaý diýdi. 1200 dollar dostlar ine. Toyota Sienna ýyly 2021, motory 2,5-lyk, bahasam 24 müň dollar. L komplektasiýadyr dostlar. Hiç hili degim ýagdaýy ýok. Görýäňizmi täzeje maşyn. I salonyna geçeli. Ine. Gibriddir dostlar görýäňizmi? Gapylardan başlaly ine. Patolog ýagdaýlaryny görýäňiz, sidenýalar. Mata sidenýa ine. Gaty gowy ýagdaýda. Ibäde ekran bar görýäňizmi? Torpedany görýäňiz ine. Bärde 45571 45571 probegi bar dostlar. Aşaklary görýäňiz, ruly ine. Ibäde. Win kodunam goýup geçeýin. Görünýämi görünmeýämi bärde goparylypdyr da. 2021-iň Siennasy dostlar. Näçe diýip bu? Bahasy näçe daýy şuň? 24 müň dollar. Le. Hawa le. Ine. Gibrid dostlar 24 müň dollar. Ine. Gaty gowy. Gaty gowy ýagdaýda Sienna. Soraýarlar ine. Gaty kän soraýaňyz şu Siennany. Ine. L komplektasiýa. Kamera bar görýäňiz. E, arka ýagdaýyny. Gaty çuň. Şuny gowy görýän da men. Siennadan. Ine. Bärde knopka bilen ýapylýarmy? Kadize knopka bilen ýapylanok eken ha. Sienna. Işleýärsiňmi? Awa. Faralaryny görýäňiz, faralary buň ýaly gitýär, muň ýaly gitýär, gaty gowy. Be. Söz ýok Sienna. Öň faralaryny görýäňiz, öň tarapyny ine. Sienna sorarlar dostlar, eýesiniň nomerini, nomerleri ine. Nomerlerini gördüňiz, özüňiz jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun, biz dowam edeliň. Mitsubishi Pajero ýyly 2020 motory üç ýarymlyk bahasam 22500 dollar dostlar. Degim ýagdaýy ýok, radnoý kraskadyr dostlar, görýäňizmi? Mitsubishi Pajero. 22500 dollarlyk maşyn dostlar. E salonyny görkezeýin. Gapylardan başladyk görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar geýdirme sidenýa dostlar. Görýäňizmi geýdirilen. Geýdirilen. E torpeda ýagdaýy. Probeg 69304 probegi bar dostlar. Görýäňiz. Bärde ine E bärde aşak ýagdaýlary görýäňiz. Kitaplaram bar, dogrumy? Be, näme kitaby bar diýseňiz, hemmesi bar kitaplaryň. Ine. 2020-iň Pajero-sy dostlar. Gaty gowy ýagdaýda Pajero. Arkadan hem bir görkezeýin. Hoppa. Ene torpedosy. Ene. Aşaklary görýäňiz. Pakryşka diska ýagdaýlaryny. Ene. Indi bagajyny görkezeýin. Ene. Bagajyny görýäňiz ene. Bärde de e, sidenýe bolýar dogrymy sidenýe aslynda. Ha. Ýygnaly durýar, ha? Sidenýe. Gaty gowy. Be, şuňa çenli ýygnanýan bolsa söz ýok. Aşaga çenli. Ýok ýaly, ha? Söz ýok. Ine, Pajero. Gaty gowy. Zapaska arkada durýar, arka ýagdaýyny görýäňiz ine. Pajero. Faralary, zatlary. Söz ýok. Motory 3,5-lykdyr dostlar. Pajero. Bu maşyna gyzyklanýanlar dostlar, eýesiniň nomerini aşakda goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilersiňiz dostlar. Janyňyz sag bolsun, biz dowam edeli. Opel Astra G ýyly 2001 motory 1.6-lyk Ecotec motor bahasam 3300 dollar dostlar. Reňki gökden aga geçen dostlar. I başga näme görýän bärde başga hiç hili problema göremok. Hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýam ýok dostlar. Astra G soraýarlar ine. Size Astra G dostlar. Salonyny görkezeýin. 3300 dollar görýäňizmi? Gapylardan başlaýyn ine görýäňizmi gapylary? Patolok ýagdaýy. Sidenýalar. Mata sidenýasyny görýäňizmi ine? Mehanika. Torpeda ýagdaýlary. Aşaklar ine görýäňizmi? Iç ýagdaýyna söz ýok dostlar. 3300 dollar diýýär. Ine gapylardan hem bellidir gökden aga geçen. Şul e, nemesi bar başga hiç hili problemasy ýok maşynyň. Degim ýagdaýy ýok, zady ýok, awariýa görmäýä. Görmedik hiç hili ýagdaýda. Diskalary ýene arka ýagdaýy görýäňiz. Bagajyny görýäňiz ine. Maşyn e, hiç hili neme görmedik. Ýöne şu ağa geçende dostlar. Ýene. Dostlar bu Opel Astra G gyzyklanýarlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Ylalaşyp alyp bilýäňiz. 3300 dollar diýýär bahasyny. Aşakda nomerler. Janyň sag bolsun, dowam edelim. Toyota Avalon ýyly 2018, motory 3 ýarymlyk, bahasam 16500 dollar. Görýäňizmi, degim ýagdaýy wapşe ýok. Ýöne bufer bilen şul farasy çalşylan dostlar. Başga problema ýok maşynda. Hiç hili ýagdaýda. Görýäňiz, bahasy 16500 dollar. Salonyny görkezeýin dostlar. Salony. Garaja salon. Görýäňizmi? Patolok ýagdaýlary, sidenýalar. Ine, garaja. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňizmi ine? Ibäde probegi 75106 probegi bar dostlar. Aşak ýagdaýlary. I win kodyny hem goýup geçeýin. Görýäňiz 2018-iň Avalony. Ine. Arkadan hem bir görkezeýin. Ine. Torpedasyny görýäňiz ine. Sidenýalara garaja sidenýa. Aşaklary görýäňiz. Diska ýagdaýlary. I arka tarafyny görkezeýin, bagaj tarafyny. XL-ýedir görýäňizmi? Avalon. Tak. Bu bagajyny görýäňiz ine. Giňje bagaž. Men ýaldan bu 3-4 sygýar arkaýyn. Ine. Gepiň gysgasy dostlar görýäňiz Avalony. Iç ýagdaýy XL-e. Sidenýalar, salony, garaja salon. Ine. 2018-iň Avalony. Motory görýäňizmi 3 ýarymlyk motor. Gaty gowy sostoýanisi, gaty gowy ýagdaýda. I bu Avalony soraýarlar. Gaty kän soraýaňyz Avalon. I täze model Avalon 2018 bahasam 16500 dollar dostlar. Kim gyzyklanýan bolsa aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Biz dowam etjek. Kia Sorento ýyly 2021 motory 2 ýarymlyk turbo motor bahasam 22 müň dollar dostlar. Hiç ýalaý e, hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok. Radnoý kraskasy birçe bufer çalşylan dostlar. I ondan soňam 4 WD-dir dostlar. Awtomatik özi goşulyp özi aýrylýandyr dostlar. Şonam aýdyp geçeýin. Salon ýagdaýyna geçeliň dostlar. Gapylardan başlaly gapylary görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Polny panorama görýäňizmi? Gap garaja salon. Ine. Gap garaja salon. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz. 80774 probegi bar dostlar görýäňizmi? Ine. Aşak ýagdaýlary. Bärler ine. Kia Sorento ine. Ruly görýäňiz. Aşak ýagdaýlary. İbär Görýäňiz ine. Kia Sorento iň gowy zatlaryň biri. Polny panorama. Polny panorama. Arkadan hem bir görkezeýin size dostlar. Bärde ine kofe goýlan ýeri bar eken. Torpeda ýagdaýlaryny görýäňiz ine. Bärde-de kondisioner üfläp durýar gaty gowy ýagdaýda. Aşakda e, neme zarýadçyny ýerleri bar. Sidenýalar öňe, arka polny süýşürip bolýar dostlar ine. Görýäňiz ine. Arkasy iki adam oturyp bilýär arkaýyn arkada. Ine. Giňjek e, Kia Sorento. Is diskalaryny görýäňiz ine. Pakryşkalaryny ine. Kia Sorento gaty gowy ýagdaýda ine. Arkadanam ýazgysy bar Kia Sorento diýen. I widini görýäňiz mine. Gaty gowy widi. I nirden açylýar bu? Men şony bilemok ýöne. Içerden açylýar öýtýän. Bärden açylanok öýtýän. Ine faralary üýtgeşik, e, diskalary, zatlary özüniň widi Highlander'e meňzäp gitýär ýöne. Şuň ýaly widine. Kia Sorento. Dostlar bu maşyna gyzyklanýanlar aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli. Ediň dostlar, şu Dut Camryny düýnki sapar wideo çekipdik, size obzor edipdik dostlar. Bu bazar satyldy görýäňizmi? 8600-e gitdi dostlar. 2005 XL dostlar. Şol gitdi. Satyldy şu wagt. Görýäňizmi? Dut Camry satyldy. Gaty gowy ýagdaýda 8600 aldylar. Söz ýok. Alana berene nesip etsin dostlar. Bize de nesip etsin, size de nesip etsin. Alana da nesip etsin. I satana da cüzüne pullar nesip etsin dostlar. Biz dowam edelim. Daşoguz maşyn bazarynda şu wagt üýtgeşik maşynlaryň biri bolan gaty gowy maşynlaryň biri. Men haladym. Size de görkezeýin. Defafix M7 dostlar. Serediň muň öňüne serediň. Gaty gowy ýagdaýda Sienna ýaly 7 adamlyk dostlar serediň. Defafix M7 ýyly 2024 motory ikilik twin turbo bahasam 35 müň dollar dostlar. Hiç ýerinde degim ýok. Radnoý kraska dostlar. Entek 2024-iň maşyny. Serediň muň diskasyna ýene. Diskasy i öň tarapyny görkezeýin. Muň öň tarapyna serediň. Gaty gowy ýagdaýda görýäňizmi? I iç tarapyna geçeli dostlar. Salonyny görkezeýin. Salonynyň reňkine serediň muň. Gaty gowy ýagdaýda reňki salonynyň. Görýäňizmi? Ýene gapylaram gaty gowy. Aşagy şu reňkden ýokarlary ýene. Patolog ýagdaýyny görýäňiz. Ýene. Sidenlara polny super. Bärde ýene logosy ýene. Ýene. Torpedany görýäňiz ýene. Bärde size nemänem bir görkezeýin. Şu taýda probegi 23023 dostlar. Probegini görýäňiz. 23023 probegi bar. I bärde nämeleri bar? Bärde ine kofe goýulýan bar. Bärde barlary ine görýäňiz. I bärde ine nemeleri? Ekrany bar. Ine. Aşaklaryny görýäňiz ine. Gaz tormoz avtomat korobkadyr. Ine. I bärde pin kody. Ine. Twin turbo. Ine. Logos. I orta geçeli dostlar. Ortany görýäňiz. DFX M7 diýen maşyny görýäňizmi? Aşağı kak butda mramor ýaly. Ine. Bärde e, neme bar zaryadnik ýeri. E, bu iň aslavnoý bu aýlanýar ine. Görýäňizmi? Bu sidenýasy bar a 360 gradus aýlanýandyr. E, gyzdyrýandyr, sowadýandyr. E, massaž hem edýändir dostlar. Kitaý entek bu zatlary waý haçan çykardy, haçan çykardy. Biz habarymyz ýok. Ine. Hemme nemesi funksiýasy bardyr sidenýada. Gaty gowy ýagdaýda bejeripdirler muny. Sidenýa 360 gradus aýlanýar. Ine. Polny görýäňizmi? Ine. Gaty gowy oýlapdyrlar. Bärdenem bar nemesi ine. Gaty gowy oýlapdyrlar muny. Kitaýlar bar-a. Ýaman çözýär bul, çözýär. I bärde oturýaň, kofejagaz goýýaň, i telefonam zarýada goýýaň arkaýyn bärde ine. Beýle goýýaň ine. Telefon zarýada alýandyr ine. Görýäňizmi ine telefonam zarýada goýýaňyz, zarýad alýar ine. Ine, zarýad alyp başlady uje. Telefon zarýadam goýup arkaýyn gidiberýäň. Naharyňy, kofeňi içip, çaýyňy, suwuňy içip gidiberýäň. Ine. Torpedany görýäňizmi ine? Ine bärde ine. Görýäňiz. Gaty gowy ýagdaýda. I beýledem aýlanýandyr. I arka tarapyny. Arka tarapynda kak Sienna ýaly ine. Arka tarapy. Ine bärde munam çöwürýäň. I aynı şekilde telefon zarýada goýýaň. Bärde zarýadçik nemeleri kofejagaz goýup oturyp arkaýyn gidiberýäň ine. Arka tarap şuň ýaly ine. Bärde-de oturyp görkezeýin. Ştoby nähili ýagdaýda? Ulumy, kiçimi? Görkezeýin ine. Görýäňiz. I potolo ýokary serediň kryşa. Kryşany görýäňizmi? Nähili? Mine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Onlar hemen zatlar hemme zady ýerinde. Defofix M7 diýen maşyn ol indi. Gaty gowy oýlap durlan maşyn. Kitaýlar. Kitaýlara söz ýok. Hiç hili hiç hili ýol bermeýär bu Kitaýlar bara. Seniň görýäňizmi? Ene. Indi salondan çykdyk dostlar. İyi kapody. Farasyny seyredin bunun farasını. Bir mut. Bir mut faryny görkezelim. Faryny görýäňizmi ine? Ine açylýar izi. Özi. Ine. Bagajy ine dostlar. Bu özüniňkimi diýseňiz ýok, özüniňki däl. Bu e, özi eýesiniň özi bejerilen bu. Özi bejerip goýupdyr. Näli? Baha beriň. Özi bejeripdir. Şuň ýaly zawodskoý ýok bolýar munda. Şuň ýaly bejeripdir muny. İyi aşaklaryna serediň ine. Şuň ýaly ibärde bir knopka bardyr bärde dostlar. Knopkany bir bassaň boldy gitjek. Özi ýapylýar. İyi kameralary zatlaram bardyr yzynda. Ibärde logosy, logosyny görýäňiz ine. I arkasynyň widi. Ine. Gapdallardan widini göreliň ine. Görýäňiz ine widini. Bärden görkezeýin ine. Ine. Görýäňiz. I bärde motoryny görkezeýin. Aslanlar ikilik twin turbo motor dostlar. İkilik twin turbo motor dostlar görýäňiz ine motoryny. Be Fortune dep ýazylan ine görýäňiz. Twin turbo. Be, söz ýok. Ýapalyň. Şuň ýalyja ine. Ine üýtgeşik maşynlaryň biri Twin Turbo. DFX M7 diýen maşyn dostlar. Göwnüňize ýaran diýen umytda men like basmany ýatdan çykarmaň dostlar. Biz dowam edeli. Gişigem gaty gowy owadan ýanýandyr öňleri. Ana görýäňizmi ine. Ine. Şu taýlaryna çenli ýanýandyr görýäňizmi ine. Şu taýlaryna çenli hemme ýeri ýanýar gije. Gaty owadan öň tarapy. Dostlar, serediň. Bu maşyn bilen gyzyklanýanlar dostlar, aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Bahasy 35 müň dollar diýýär dostlar. Janyňyz sag bolsun, biz dowam edeli. Daewoo Matiz, ýyly 2004, motory nol sekizlik, bahadan 1900 dollar. Görýäňizmi dostlar? 1900 dollara Daewoo Matiz. Gapylary görýäňiz. Patalogy görýäňiz. Sidenýalar. Torpeda ýagdaýy. Aşaklary görýäňiz meni. 1900 dollara dostlar. Daewoo Matiz. Ine. Matiz ýazylsam mı görýäňizmi? Ine. Arka ýagdaýlary. E gowja arassaja Matiz dostlar. Kime gerek bolsa dostlar serediň. Ine. Kime gerek bolsa. Aşakda nomerlerini goýup geçjek, eýesiniň nomerlerini özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun, dowam edeli dostlar. Opel Astra G ýyly 2003, motory bir altylyk C motor, bahadam 4000 dollar diýýär. Görýäňizmi? Sassenasy, daşky görnüşini görýäňiz, diska ýagdaýlaryny. Diska däl-de, neme, kalpak, kalpak e, geýdiripdirler muňa. Geýdirilýän. I salonyny görkezeýin azajyk, gapylaryny görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar mata sidenýa. Ýene torpeda ýagdaýy. Aşaklary görýäňiz. Ýene arka ýagdaýy gapylar. Ýene Opel Astra G. Gaty gowy ýagdaýda Astra G dostlar 4000 dollar diýýär ýene. Bahasyna degýärmi? Degenokmy? Onam ýazyp geçiň. Arka ýagdaýyny görýäňiz ine. Bagažy. No ulalaşyp alsaň gowy Astrajy. O ýanda bu ýanda seretseň söz ýok. Ine. Gyzyklanýanlar Opel Astra G soraýanlar aşakda nomerlerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Şu ýagdaýda Opel Astra G dostlar. Opel Astra ýyly 92 motory 1 altylyk prostoý motor bahasam 1750 dollar dostlar. Asujit edilen tumbalary ellenmedik dostlar. Serediň. Durşuna Opel depik dostlar. Men gowy görýän maşynlarymyň biri bilýäňizmi? Bezäp durup o ýanyna bu ýanyna seredip çökdüripjik münýän maşynlarymyň biri bilýäňiz dostlar. Birçe kemi dostlar şul. Onam ýamasaň bolýar dostlar. Onam ýamap bilýäňiz. Aýnaça, e, laboýça eltýäňiz, onam bejerdip bolýar. Birçe şol. Tumbalary ellenmedik ýöne. Assalnoý zat bilýäňiz, tumba bularda. Tumba seretýäňiz. Şo zat. Bahasy 1750 dollardyr. Ylalaşyk bar dostlar. I salonyny görkezeýin görýäňizmi? Salony aşaklary, torpeda ýagdaýlary, potolok lýuk bar görýäňiz. Sidenýalar mata sidenýa. Ine. Aşak ýagdaýlary görýäňiz ine. Gapylar. Ine. Aşak ýagdaýlaryny görýäňiz ine, torpeda ýagdaýlary. Ine depik görýäňiz ine. Nähili sostoýaniýada. Gaty gowy. Arka ýagdaýlary ine. Bagažy görkezeýin ine, bagažam. Bagažynam görýäňiz ine. Tumbalar jaýynda ellenmedik hiçsem ine. Jaýynda du hiç ellenmedik, e, işlenmedik tumbalar ine. Gaty gowy ýagdaýda. Men özüm gyzykýan, e, gyzyklanýan maşynlarymyň biri bu dostlar. Şonuň üçin gaty gowy neme etýän men. Höwes etýän şu maşyna. Gowy edip bezäp e, münmeli. Münmäni da. Motoryny görýäňiz 1.6-lyk prostoý motor dostlar. Ine bärde tumbasy, ine bärde tumba dostlar. Hiç hili işlenmedik tumbalar. Ya hemme zat yerinde tumbalaryň yerinde. İşlerini gördüňiz, motory gördüňiz. Bahasy 1750 dollar dostlar. Gyzyklanýanlar dostlar. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz dostlar. Opel Astra depik dostlar. Görýäňizmi? Ýene. Eýesi bilen jaňlaşyp alyp bilersiňiz dostlar. Ylalaşýandyr. Ylalaşýandyr. Biziň adymyzdan barsaňyz, Atabegiň wideosyndan gördüm diýip barsaňyz, ylalaşýandyr dostlar. Baha 1750 dollar. Opel Zafira ýyly 99 motory 1.8-lik bahadam 4000 dollar diýýär. Serediň, hiç hili ýagdaýda degim ýagdaýy ýok diýýär. Ýyly 99 dogrymy brat dogry aýtdymmy? Hawa 99 eken dostlar. Salonyny görkezeýin. Salony, gapylary görýäňiz. Torpeda ýagdaýlary, potolok ýagdaýlary, sidenýalar, mata sidenýa görýäňiz. Ine. Torpedany görýäňiz, aşak ýagdaýlaryny görýäňiz. Görýäňizmi ine. Arka ýagdaýy, bagažy görkezeýin size. Bagajyny görýäňiz ine. 1.8-lik motordyr. Şu taýdan görkezeýin size iç ýagdaýyny ine. İç ýagdaýyny görýäňiz, aşak ýagdaýlaryny. Mene. Diska ýagdaýlaryny. Bahasy 4000 dollardyr dostlar, 4000 dollar bahasy bar. Opel Zafira. Gyzyklanýanlar aşakda nomerlerini goýup geçjek, eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Dowam edelim. Opel Astra ýyly 93. Furgondyr dostlar, deýim ýagdaýy ýok. Motory 1.6-lyk, bahasam 2000 dollar diýýär dostlar. Görýäňiz, maňa sujit edilen hemme zady ýerinde. 1.6-lyk motor prostoý motordyr. Diska ýagdaýlary ýerinde. Hemme zady ýerinde diýe sürübermeli. Karoçi. Hawa. Gapylary görýäňiz. Patolok ýagdaýy. Sidenýalar, mata sidenýa görýäňiz ine. I torpeda ýagdaýlary. Aşak ýagdaýlary görýäňiz. I beýandan gapylary görýäňiz ine. Aşak ýagdaýlary, arassalygy, torpeda. Ine. Sostoýaniýasyny görýäňiz Opel Astra furgon ine. Arkasyny görkezeýin ine. Şuň ýaly ine dostlar gyzyklanýarlar. Serediň Opel Astra furgona gyzyklanýarlar. 1.6-lyk motor. Aşakda eýesiniň nomerini goýup geçjek. Özüňiz eýesi bilen jaňlaşyp, ylalaşyp alyp bilýäňiz. Janyňyz sag bolsun. Maşyn bazar videomuz soňuna geldi dostlar. Görýäňiz maşynlar e, sowady polny diýsek hem maşyn bazar sowady. E, diňe sizden like, kommentariý dostlar kanalymyza abone bolýaňyz. Şolar diňe sizden. Kelleden gün geçdi polny. Kelleden polny gün geçdi dostlar. Ey, şu adam çek e, çagyryp otyr. E, näme diýýär dostlar? Janyňyz sag bolsun. Kanalymyza abone bolmany, like basmany, e, kommentariý ýazmany ýatdan çykarmaň dostlar. Janyňyz sag bolsun. Elmydama biziň bilen galyň. Indiki videolarda, indiki bazar ýa-da indiki videolarda Görüşýänçä janyňyz sag bolsun dostlar. Elmydama biziň bilen galyň.